Salamu aleyküm iyleşler. Şu nene öz vatandaşlarımız bolup Türkmenistan'ın ýagdaýyny, içeride nämeler bolup geçýär, nämelere çözüm tapmaly, şo zatlaryň üstüne durup geçmekçi. O gysgaça bir vatandaşlarymyz bolup çykyş etmek isledik. O hakykatdanam vatandaşlar iyleşler. Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýy hakykatdanam gowdýar. Ýagny yok, Türkmenistanyň döwleti yok bolup gitmeň öň ýanyna bolup durýar. Şonuň üçin özümiziň öz vatandaşlarymyz bolup Türkmenistanyň hökümet barmy? Ýani özüne men hökümet diýip atlandyryp beren hökümet öz türkmen vatandaşlaryna, türkmen raýatlaryna hakykatdan eser edýärlermi? Ýani şolara şert töredýärmi? Köp zatlary çözüm tapýarmy, tapanokmy? Şo zatlaryň üstüne durup geçmekçi. Vatandaşlar salamu aleyküm emmäňize. Yine urgedek. Wa aleykümselam. Ýetler, gowmy ýagdaýlaryňyz? Assalamu alaikum. Aleykümselam. Umut Merdelen. Ýaşullar, agalar, doganlar, size mine şoň çykyş etmegimize, çykyş etmek üçin bizi wagt tapyşdyk geleniňiz üçin köp minnetdarlygym bildiresim gelýär. Ýaşullar, sizem görüp oturansyňyz Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýyny, şu wagtky nämeler bolup geçýär, şo özüne men hökümet diýip, özüni hökümet diýip atlandyryp beren jenaýatkar toparyň ýoklugyny hemmämiz bilýäs şeýle. Onu dile getirmek gerek yok mu kadiyecek koyan, yani düşünmeyenler için agdak geçeceğiz biz. Näme haýsy temadan aýtyp geçmekçi ýaşullar, siz özüňiz bir şoňa göre baka ketseňiz. Hiber şu Türkmenistanyň şu wagtky edenetdiligine karşı bir iki kelam söz aýtsaňyz barmy ýani? Eger ýok bolsa da men başlamakçy. Yok olsun vatandaşlar Başla berse biz aýdy bir önüň ýygyny ýetirer sepip bolsa. bol vatandaşlar hakykatdan hem görýäňiz Türkmenistan ýetip ýok bolup gitmeň öň sirasynda bolup durýar. Özümizem iň soňky şansymyz şundan başga bize hiç şans ýok. Onu biz aýdamyz, onu şu Türkmenistanyň Türkmenistan edip giden ýaşullar var, ýani Türkmenistany hakyky türkmen döwleti dünýä tanadan ýaşullarymyz var, ýani Sapara halmurada olam aýtyp geçýän sözleri hakykatdan türkmen döwleti ýok bolup gitmeň öň sirasynda bolup durýar, iň soňky şansyňyz diýip bizem olar gollaýar şo diýen sözler üçin sebebi olar bu hakykatdan hem intellektual adamlar, ýani ýurdun intellektual gatlyk adamlary, gatlykları, yani ve şolar ýaly adamlary türkmen döwleti, Türkmenistan şu hökümeti, jenaýatkar hökümet intellektual gatlygy ýok eden. Yani 2002-nji ýylyň sanjar aýyna bolan wakany hemmäňiz bilýänsiňiz, hemmäňiz şaýatsyňyz. Eger şu wagtky döwletler bilmese-de aýdyp geçen şutaýda şu 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryny şo sanjar wakasyny köp Türkmenistanyň köp intellektual gatlyklar ýok edildi, ýani iş bilýän adamlar dil kastlaýyn bolary şol odene pawur edilip heniz eçenni olarda gep ýok, şolar barada hiç gep ýok da, ýani gep ýok diýenim hiç açıklama yok. Olar ayette diýermi ýa ayette diýeri dälmi? Şoňa hiç suwutnama yok. Yani öz maşgala ýakyn maşgalalarynda da görkezden oklar. Näçin görkezden oklar buny? Olam hemmäňiz bilýäňiz, özlerinden gorkýanlygy üçin. Eger şolary baýdyp açyk nemede ýen ýagdaýlaryna diýýär, çykaran ýagdaýlaryna da olar talap artjak. Meniň diýjek bolýan sözüm, yani hakykatdan şo Türkmenistanyň hökümetiň ýoklugyny dile getirjek bolýan, özüne jenaýatkar diktaturanyň ýok bolup iş ýönünde ady bar, ýöne edýän işleri ýok, absolut edýän işleri ýok. Muňa mysal edip islenlik bir temany alsaňyz, islenlik bir Türkmenistanyň, türkmen döwletiniň haýsy ýerine tutsaňyz hem eliňize gelip durýar ol. Ýani
düşünürük bolanokda näme ýagdaýda. Meselem ekonomika ýagdaýy esasy aýdylmaly. Ekonomika ýagdaýy, şert ýagdaýy, ýaşaýyş ýagdaýy, azyk önümler ýagdaýy, şu ýa bolmasa ýer suw ýagdaýy problemasyny aýdyp geçsek. Ýa-da eskaçy ýa bolmasa adamlaryň ýaşaýyş şerti, işsizlik, garaz ýene-ýeneler gaty köp ýani hissenlik bir ýerinden alsaňyz eliňe gelýär diýär, şoňky ýalyk hissenlik ýer alsaňyz göz gynlarjy ýani agar ýagdaýda. Şoň üçin hiç ýyl buňa çözüm tapanoklar jenaýetkar hökümet çözüm tapjagyň uğruna da däl bolar adamlar basyp hakykatdan bir türkmen raýatlary bu hökümete gerekkel bolar korkulyp basyp şu manipulasiýa, propaganda ýolları bilen gorkasyna saklaýarlar. Vatandaşlar, kysgaça menen şunu aýtdym, eger siziň aýtjagyňyz bar bolsa meni üstüne ýetireýin. Ýaşlylar agalar. Bana aýtjagyňyz. Howa söhbet aýdanyň sag bol. Salam vatandaşlar, Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky, ýurtdaşyndaky illeşlerimize hemmäňize salam. Ýa-ni belläp geçdiň söhbet 2002-nji ýylyň sanjar aýyny bilen kän ilmli, bilimli ýigitlerimiz, kadrlarymyz gitdi. Katykyan adamlar gitdi. Bulary ýitirim etdiler. Indi men şo wagtlar bir ýaşdyrlary bir telewizorda seredýärdim bolýan. O minister Basyrly, bu minister Basyrly menim oturýanyna pikir edýänne. Bu diýen jeli ençemi ministerligiň içinde, ençemi organ işgärligiň içinde, jeli şularyň içinde bir 5 tane bir gowy işleýän ýokmu ka? Bardır elbette diýip öýdüme sowal berýärdim-de. Ýöne bu sözümen biri bilen paýlaşmam bilemokdum. Tebe paýlaşmaga da adam ýok. Aýdan şu nime goşulma, şulara goşulma diýip. Ýöne men dogry aýtsam, bu içime teganok da bir hili maňa bir zat ýetenok. Ana akaryşsa şol kim ilmli, bilimli bolsa halky başga tarapa sowmak üçin şuňaly garyp güne getirmek üçin edilýän ýollary, uğurlary eken. Ine şu zatdan ine soňuny şu zatlara getirdi. Indi vatandaşlar men aýtjak bolýanlarym şeýdip mene şo ýerlerde kän gezdim, ahyry iş var, işem 5 milyon, 6 milyon aylık bilen çağa deklap bolanok şeýdi bilen şeýdi daşa ýurdu şeýdi geldik. Hannem näçilin märişdaýda bu ne ýollar açylýar, ne bir internet bar. Bu internet diýilýän hatda bir açyp hemme döwletlerde açyk. Ay şu türkmen bir tupoy bolsun, hiç tat bilmesin, bilen ne taklanan arasynda edenmede delip ene vatandaşlar bilen düşünen günümüz. Inni ýaşlarymyz daşynda Hudaýa şükür işläp berler, bu zatlar alyp çykýarlar. Men şu nadaçyk bir Milli Halat Etiş Komitetiniň wezipeleri hakda bir kagaz aýdyp geçjek, hemen bir çödügüdi hakda. Milli Halat Etiş Komitetiniň wezipeleri illeşler 8 sany maddadan ibarat bolar. Men şu maddalaryň birinji maddasynyň üstüne bir kagaz derip geçjek. Vatandaşlar, Gurji Mejlisiň etmeli işi we onuň ödüsini alýan borçlary we olar nämelerden ibarat bolup biler. Ýagny Gurji Mejlisiň Türkmenistanyň içine giren sagadyndan başlap saýlaw komisiýalary elan ediljek we saýlaw komisiýalary guruljak. Şol bir wagtyň ödünde parlament saýlawlary geçiriljekdir. We konstitusiýon suwdun döretmek hem de kada kanunlaryň üstüne işlenip bir näçe üýtgetmeler beriljekdir. We ähli türkmen halkymyza gerekli bolan kada kanunlaryň taslamasyny taýýarlanyp ýer goýuljakdyr. Gaderli vatandaşlar, indi ikinji bir aýtjak zadym, Gurji Mejlisiň agdarlary kimlerden bolup
kimlerden bolmaly, kimlerden ibarat bolmaly. Gurucu meclisiň agdalary birinji juristlerden, bir ilmli, bilimli, güýçli juristler gerek. Ýaş olanlar, ýaş gyýlanmaz gerek. Ilmli, bilimli, bilermenlerden ibarat bolmaly. We olaryň ýaşyna teretmeden, ol ýaşy 50 ýaş bolsun, goý şol 60 bolsun, 55-40 bolsun, oň ýaşyna teretilýän näle, şoň bize ilmi, bilimi gerekdir esasy. Şolatları agda bolup bilýän, unutmaň, şoňa hökman gatnaşyň gelmeňidi hemmeňizden haýyş edýäs. Bir kadir yetmezçilik etjekdir. Şu kadrlar gerektir. Yetmejek kadrlarym daşary ýurtlardan gowy ýerlerinden haýyş edip şolary wagtyn biziň türkmen ýaşlymyzy öwreder ýaly jurist bolsun, beýlek ilimlerden bolsun şolary getirip öwrediljekdir. Şolary bir 5 ýyl bolýarmy, 3 ýyl bolýarmy kontrakt baglaşyp. Inni gurucu meclisiň sany näçe adamlardan ibarat bolmaly diýip soraw bar. Gurucu meclisiň sany 15-20 aralyk adamdan ibarat bolup biler. Belki azragam bolmagy mümkin, bir azajyk köpüregam bolmagy mümkin. Onu şol ýerine işe görä çözmeli bolýar. Gurucu meclisiň etmeli işiniň mökleti näçe aý dowam etjek diýär, soraw bolam. Gurucu meclisiň mökleti täze parlament saýlanyp, öz işini dowam edip oturýança, ol öz güýjini ýitirýän nädir watandaşlar. Parlament sistemasy öz işini doli işläp oturan güni, gurucu meclis öz güýjini ýitirýändir. Wagtlaýyn gurucu meclisiň mökleti 3 aýdyr illeşler. Aralykda şol 3 aýyň dowamynda şu meseleleri çözmegi öz üstüne alýar gurucu meclis. Ha illeşler kıyıskaça meniň aýtjak täzeliklerim şulardan ibaret. Gelecekde de her hili täzelikleri siziň dikkatiňize ýetirip durarsa, o dinläniňiz üçin köp sag bolun. Ýene bir arasynda goşmaçy aýtjak goýjaklar bar, onu netip bolsa, aralyp maslahatlaşar. Inni temamydy. Oglanlar haýsam bolsa biriňiz tema geçdiňizden bolar. Sağ olun Gurban ağa. Doğru belli geçtiniz. Köp minnettar. Ağzınıza sağlık. Hakikaten Türkmenistan içindäki jenaýetkar hökümet öz halkyna düýbünden sereden okuma hemmemiz şaýatdyr. Şonuň üçin watandaşlar size izlenýän biz özümizi ýurdun daşynda ýani hökümet döretdik. O hökümete de gurucu meclisini döretdik ýani. Şu gurucu meclise özün bilermenler ýani her kim haýsatdan başgalyp bilýän bolsa, o haýsatdan bilgisi bar bolsa we tejribesi bar bolsa bize gatnaşyp biz bilen interwýuga geçip biler we özüniň bilýän bilgileri boýunça biziň gyskaçyk ýani uly bolmadyk egzaminimizden ýani sinawlardan geçip bilerler. Şoň üçin diýjek bolýanym şu gurucu meclisinde gatnaşmak isleýänler bar bolsa ýani biz bilen habarlaşyň, ýani biz bilen ulgama geçin. Gyskaça menem şonu bellek geçin. Onsoň ýani Gurban ağa siz bellek geçdiňiz, ýani ýurdun içinde işsizlik şu neçenli höküm süreni üçin, şu neçen dowam eden üçin mecburi ýagdaýda ýani maşgalalaryň eklemek üçin her kim ýurtdaşyna çykýar, ýani çäresizlik de, işsizlik, çäresizlik. Ve ýurdun daşyna çykaryndan soň uje sen ikinji adam bolup gitýän bärde de ýani garişda ýurdun daşyna çykyp bärde de haýsy ýurda çykan ýagdaýynda şu gariş bilen meşgullanýar. Diýjek bolýan watandaşlar, men size bir zat aýdyp geçen, ýani Türkmenistanyň içine 2000 kişi Türkmenistanyň şu wagtky prezident saýlanan gününden soň daşary firmalar Türkmenistanyň içine girip köp firmalar Türkmenistanyň içinde işledi. Ve buna da özüňiz şaýatsyňyz, öz watandaşlarymyz şu firmalarda işlän döwürleri Türkmen raýatlary şu firmada daşary ýurt işgärlerinden alýan aýlyklar bilen Türkmen watandaşlarynyň alýan aýlyklaryny deňeşdirenizde watandaşlar
bir 3'ten 1 bölegi, 3'ten 1 0,10 näçe bir bölegi ýalyp bir aýly gelýärdi. O zaman watandaşlar siz şoňa özüňiz pikir edip görün. Biz Türkmenistanyň içinde käbem, şu Türkmenistanyň içinde ýaşap ýörkäbem biz şu hökümete gerek diýäl adamlar ekenik. Sebäbi Türkmenistanyň içinde de biz ikinji, üçüncü sort adamlar ekenik de seredin bolýan zady. Netije çykaryň-da. Sebäbi biz Ünni söhbet enim ştaýda birazjyk men böleýin sebäbi şu wagt bir ýadyma düşdi. Şonu ýazyp döwürleri jaý gurulýady, herkilik nemeler jaýlar, magazynar gurulýady, oşol türkler gelip işleýär-de, onuň bizim türkmen olanlardan bardy bolýan. Menem şo ýerde ödüm awtobus sürýärdim. Şo türkmen oğlanları zatlary getirýärdim-de, şu awtobusly bolýan. Şonu soraýan bolýan, niye çalýan aýlyk diýsem, firmaň içinde işläp ýöreni, daşy boldan gelýärler, mardan gelýärler. Her ýerden gelip işleýärdiler-de bolýan. Ay $400, $500 alýar. Ýa-ni ekenler. Men diýdim onuň bu ýanky türkler näçe alýar diýsem, bular diýdi, Gurbanaga $5.000, $3.000, $4.000 alýar diýip. Anne bir ýygynagyna diňläp otur, men kän bir watan programasyny diňlämek sebäbi diňläp bilenmokda, dogry maýdan söhbet. Şonu diýär, neme diýär? Niýazyň özi bu diýär, türkmenlere diýär, $500 Amerika geçirmän, bular adar diýär. elbette Gurban ağa ýaşul. Elbette sebäbi Ne diýär bular diýär, türkmenler adar diýär. Onam ony neme dollardan berýär, ony manada urup berýär. Manadym kursundan neme manatdan berýär. Ola miştat bolupdyr. Inha şey dep, türkler hedil etdiler. Awo, hedil edip gitdiler. halkyň üstünde oýnalýan oýuny Gurban ağa bu hakykatdan hem halk bu hökümete gerekkel hiç ýyl absolutny gerekkel üstünde hakykatdan hem genosid işleýärler. Genosid ýani genosidi öwürdüler. İçinde ýurdun içinde kalan ikinji, üçüncü sort adamlar biz. Sebäbi birinji sortlar daşa ýurtdan gelip şu birinji sort adamlar işleýär. Biz bolsa ikinji sort ýurdun içinde de ikinji sort. Ne özüňe şaýat ekeniň $300-400 aýlyk bilen işleýär bizim öz watandaşlarymyz. Emma ýurdun daşyndan gelip $3.000-4.000 aýlyk. Ýönsem özüňiz deňeşdirip görüň. 3%den 0,15% biziň alýan aýlygymyz. 2den 1 görnüş. Men onuň ýene bir sözüň bölen, men onuň pikir etýänine şu ýerde gaýtmakam, borlu diýänine bir herhilik nemerek ýagdaýlar bolýar, şu düdölerle diýip bäri şagalar eklemek üçin bäri gaýtdym da şuňa şu tema girmäýin, şuňa alak men gürlemäýin, sesimi çykarmaýyn diýip bara gaýtdym, dogry maýdyn. Indi biz sesini çykarmasaň bu ýa adamlarymyzy öldürüp garip başlady abi. Elbette ýa. Buna hiç kim sessiz galmagy. Inni ädir bu amdirýän suwun şöyle bilen aga. Öz hakyny daşy ýurtdakylary öz hakyny ýdiripdir. Onu üçin döwletem ýok, hiç adam ýok. Ol kağıdı ne diýäs, ol kağıdam ýok, uruşgalaram ýok. O näme ýadýarlar, ol ellerine balakmadan men bilemem. Döwlet ýok, dogry inde dakazan hakykatda. Döwlet ýok taýda. Gatrak keplen burada, gatrak keplen sesiňiz gat haýal gelýär ýaşul. O şol döwlet ýoklugyny aýdýan, ola hakykatdan hem döwlet ýöne ýok. Döwlet ýöne özüne men hökümet diýip bölen jenaýetkar hökümet özüniň ýoklugyny 100%den 1000% söz edýär. 1000%. Ol diňe propaganda, manipulýasiýa, başga hiç zat däl, mümkin däl ol otaýda. Ol hökümet bolsa hakykatdan hem hökümet şekilde işlemesi gerek. Emma bular görýän diňe şu gorkatsyny allaw ýoly bilen diňe ýalan bilen. İkawy söz bilen ýalan sözläp, şu ýalan sözleýänler ne de öldür, şu ýalan sözleýän ýalan nebeş sözlerine de anan ýalar. Özleri lan ýalar ýalan sözleýänlerine. Özlerini özleri allaýarlar. Çözüm bolsa buňa çözüm tapardylar ýaşuly. Ine özüňiz şaýatsyňyz, ine ýurdun daşyna çykan studentlere şu wagtky ýagdaýda näme kömek edýärler, özüm ýaş ýurdun esas intellektual boljak gatla oşa ýaşlar, intellektual boljak gatla, döwleti dolandyrjaklar şolar. 100% bilýän men ýurdun içindäki şu Türkmenistanyň içindäki student institutlar, universitetler gutoran ýaşlar bilen ýurdun daşyna okumana çykyp okuw gutoran ýaşlar ikisiniň bilimlerini deňeşdirende yer bilen gökler tapawut ederler. Ýurdun daşyna çykyp okuýanyň bilimleri. Emma bular näme diýerler? Ýurdun içinde
$40.000, $50.000 beýik üniversitetler diýe ol mena atlardan gyzyk aýdyp oturmaýyn bäde. Pul berip okuwa girýärler. Pul berip okuýarlar we iň soňunda pul berip ýene işe girýärler. Onsoň bärde hani ilim, hani bilim, hani bir düşünje, hani bir ideýalar, täze ideýol, täze bir öwrenen Otayda da çok bilimleri durmuşa geçirmek. da neme yok, oku yok, diňe çäreden çäre. Elbette. Neme o da oğlum diye çäreden geçtin mi diye de kakat oğlundan soruyor. Aha. O diye kaka diye çäreden geçtin diye ol ay bolup dur oğlum diye şu çäreden geçen bolsaň sen okuwuň gutarupsyň diye de. Ha. Hakyky ýaşul, hakyky. Hakyky. Elbette şoňa gelýär ýa-ki, sen aýtşyň ýaly. Diňe çäreden çäre esasy berilýän sapaplar çäre. Gara munyň çözümi esasy bunu agda oturdan bu zatlyň şu taýy Türkmenistan döwletini Türkmenistany bu edenetdiliklerin bolup geçen edilikde etdinekleriň bolýanlygyny hemmeler bilýär, bunu aýdyp oturmany gerek ýok. Buna diňe esasy meseleň düýbüne seretmeli, esas meseleň düýbü nämeden ibaret bolam şu taýda özüne men hökümet diýip atlandyryp görün hökümetiň ýoklugyndan ibaret. Esasy mesele şondan. Olar wapşe absolutny hiççili öz watanyna sereden oklar, seretçege demekden oklar. Bular gitmeli, bular gelişýärler gitmeliler sapara. Hakykatlarym şu gelişýärler gitmeli, bular giderim gitjeklerem iki usulda 100% belli zat. Nesip bolsa az wagtdan onuň görersiňiz ýatanlaşlar. Men şu taýda siziň öňüňizde aýdyp geçýän oň üstünde de oturup ýani öz işleşýän şu watandaşlarymyz bilen çykyş eders, onuň suud eders, ýani Türkmenistan şu jenaýatkar hökümetiň gitjegini görkezler size. O gyskaçy esasy mesele çözgüt şu täze Türkmenistan şu taýda oturup boly we täze mehanizmi işläp düzmeli şu taýda. Hemme zatlar işläp düzüldi. Ýani watandaşlar sizden haýyş birazçyk düşünjäňiz, pikiriňizi ütgetmeňiz, sizden ullaka haýyş edýän we şolaň edýän propagandalar, manipulýasiýalaryna allanmagyňyzy ikellapda ýani şol allanmagyňyzy haýyş edýänler sizden ullaka haýyş edýän. Başlan birazçyk sägini bırak gepleýän. Bütün storaýa. Başka aýtjaňyz bar bolsa ýaşullar doganlar. Üstüne ýetirjeňiz bar bolsa. Sesim gowy eşdilemka? Aha, Serdar sesiniz gowy gelýär ýaşullar. Assalamu alaykum ýene urada vatandaşlar. Menen sizden belli geçen vatandaşlaryň Zikirli olarak temada ayet geçendi anda orada düşüncem var. Täze Türkmenistanda döwlet tuğdaklaryň wajyp bir bölüm boljak ilmler institutu arada. Biraz düşüncem var şonu vatandaşlarla paylaşayım. Stadende birinci şu atki hakimiyetinin katı kemçiligi kendir, bürokratlaştırılan düzgünde ýörýär da olar. Vatandaşyň ilmsiz, bilimsiz, malsyz, garasyz, pulsyz bolmagyna aýagyna naslaşyp duran bir bürokrat sistemi bar da. Indi şonu nesip bolar täze Türkmenistanda esasy gerek bolan ilmler institutudur. Bu ilmler institutlar näme iş yerine yetirmeli. Indi bir seredip görsek şaýda bu institutun işläp bilýän adamlar kimler? Samimi bolan, liýakatly, watansewer adamlar bolmaly taýda. Şu Türki milletlerde samimi bolanda öz işini liýakatly ýa-da öz işini başarýan adamlar bolmaly. Şonluk bilen bu institut näme iş etmeli? Watanyň saadetini çözüp biljek, yani öňünden analiz edip biljek ilmi institut tabi şu wagt görüp oturanlar Türkmenistandaky ýaly okuwçy okadýan institut däldir. Ol ikisiniň arasy görüp bilen ýerýärdir.
Şol iqtisadiyeti indi ilmi institutun iqtisadiyeti öňünden görüp biljek. Haýsy ýoldan, haýsy tarafa ýüräňde nähil çözgütler boljakdygyny analiz edip bilen ilmli, bilimli adamlardan ibaret. Bu ýoldan institut bolanda şo ýan gaýtmaly bir näçe göçüm öňünden görüp bilen ilmli adamlardan ibaret da. Ondan hindi bir näme iş etmeli, denem etmeli, fora ýüze çykanda näme iş edende. Bir önümçülüğün her bir puwdagynda bunyň näil beripeti etmeli işi da indi berip bolanda etmeli iş ören wajypdyr. Tapagy ýok. Ticaret bolsun, daýgançylyk bolsun, maldarçylyk bolsun. Nirde näme ekmeli, haýsy topraklara näme suw bermeli, eksport bolan. Önümçülüğüm bar, Allah'daki niyeti näme etmeli? İçki bazarına import ve daşky bazara eksport. Şolatlary sağlamak da saklamak. Eksportda biz näme çykaramyzda ýurdumyzyň, döwletimiň iqtisadiyetini ýokarlandyryp biljek önümleri öndürmekli. Import üçin biz näme öndürip biler? Ya-da biz daşardan getirsek az amatly bolarmy? Maliýe tarapdan şu zatlary yani çözüp biljek bir ilmi adamlary işlemelidir ýa-ni ilmi institutlarda. Şu wagt ýa-da aýdyp otursak şu wagtda dillerde ilmi instituty ýok da şu sebäplerden gaty çök, aşağı çökgendirler. Ýa-ni belli geçdi watandaşlar 25-nji sandardan başlap aňyrsyndan wärsinden ilmli intelektual gatlamly ýok etkenler. Ýa-ni şol suw meselelerini çözülmän oturuşlary şol bir çet şoňa da derýär. Ýa-ni spesialist ýok. İş edip biljek adam ýok. Ana şu iqtisadiýetin ýokary kalmana şu ilmi institutlar ilmi-institutlaryň gaty beripeti işi etmelisi gaty wajypdyr. Buňa da bizlere institut yani intelektual adamlar köp gerekdir. Oglanlamydan, gynlamydan, ýurtdaşynyň bolsun, içinde bolup okap, başarmaly, dogo bitdi, intelektual, samimi, liýakatly adamlar gerekdir bize. Ustad adamlar gerek da türkmençeler ýönekelleşdirip aýdanda öz işiniň ustatlary. Bu ben şu wagt aýdanlam görüňlerim diňe meňe şahsy pikirim däl bu institutyň üstünde işlenip oturanlar ýok man ortaga çykyp öz adyny görkezmek ýa-ni ýenetmek däl bir arkada işlenip oturan, taýinlenip oturan we jemlenip oturan birden adamlarymyz bar. Indi niyet edip watan üçin ýerde güçde kömek etjek, jany aýamajak oglanlarymyz, gynlamyz bolsa, ýa-ni oğlanlarımın aýtjaly bizler bilen iletişime geçdiler, ýa-ni jaňlaşdyrlar, habarlaşdyrlar, test geçiler, da dediler. Munyň bir nemesi çözgüdi, watan üçin çözgüdi şudur. Birinji gerek nemeleriň ýa-ni üçin ilmi institutlar gerekdir. Doğru aýdýan Sapar Serdar, dogry bellek geçýän. Ýa-şol üstade wagtymyz dynip barýar. Bir gyzgat öňleşip geçirmekçidik, emma sözden söze otursak uzak gidýär, ýani dogry bellek geçýän Serdar, bunyň hökman ýagdaýda çözümi boljakdyr we işlenip iş üstünde işlenip oturýar. İşläp oturýar, belli bir bölekleriniň işlenip düzülýär, ýani durmuşa geçirilýär. Mesel gal Türkmenistan şo taýpar ornaşandan soň bir durmuşa geçiriljekdir. Nesip bolsa mehanizm ýola goýuldy. Käbir işleriň ýani esasy şu Ilmlar Akademiýasynda işlejek samimi, liýakatly adamlar özüniň başarnyklary bar bolsa biz bilen hökman ýagdaýda habarlaşyň, ýani biz bilen jaňlaşyň. Telefon numarymyz şo taýda aşagda ýazylgydyr. Başka eger aýtjaňyz ýok bolsa iştem bardy bir men şu taýdan jemläýin özüm aýdyp, wagtymyzam az galdy. Ýaşullar doganlar. Sesim gelýärmi şu wagt? Murat, iniňen bir kaly aýtdym. O geldi.
Menem gowa aýda ajaktym şol näme ýanky töhüt watandaşymyz aýtdy. Derrek Inti aýtyp gitmegimiz, geç Murat medil aga gitmegi wagtala. diýen soň näme genotidi barada aýtsak bolumda dawutlaryny gurullar Mart arawyny Gresa we ýöretden näwa Igon şäheriniň içinde de gepintimek şolamyr genotidiniň bir diýjek bolum. Dogry aýdýaňyz, ýa-şol dogry aýdýaňyz. Tapalama. Hakykatdan hem genosit bu edilýän jenayetleň hiçjeli aňarsy bähri ýokdur. Hemem şu iň uly jenayet şu interneti ýapmaklardyr. Taparagy dünkü çykyşyny agzak geçdi, dünkü diýende bir kunluk bundan çykyş etdiler, göni ýaýylma edip. Şonu agzak geçdiler. Prezident bolsun, paşa bolsun, ýene bolsun, ondan 10 gat beýikdäkiler bolsun. İslenligini ýok edýänler şu internetiň ýapyklygy islenligini tapawdy ýok. Kim bolsa bolaýsyn. İnternet diýilýän zat ýapyk bolsa, sebäbi esasy bilgi, esasy düşünje, esasy alınýan zat. Meselen düýbi, esasy düýbi şo taýda ýerleşýändir. Internetiň içinde, sosial media ulgamlarynda. Diňe şoň içindedir. Sen ol institutlaryň, universitetleň, ýene başga ýeneleň ondan 10 gatlatylyň hiç jil çözümi ýokdur internetiň gelip biljek ýoluny. Şonuň üçin internetiň ýapyklygy iň uly jezadyr. Şonu men ýurdun içindäki jenayetkar hökümeti menem öz agdym bilen amaýdýanlar şo. Sebäbi esasy bilgi, esasy düşünje şu internetiň içinde bar. O ýapyk diýip ol bir-iki sana bir-iki sana kol yaşına eşik geýdirilen gurjak sypatly o şatlyk şeýhif diýene şoňa meňzeşlerimiziň agdylary bilen aýtdyrýaňyz, ýagny internet ba el ýeterli. Ol adamlar düşünübilen o internetin näme diýen. Ulan görendirler ýene näme üçin ulan ýanlaryny özleri bilýänler o internet. Şonuň üçin watandaşlar size düýdüňän ýene bir gezek bilýän manipulýasiýa allanmaň, propagandalara allanmaň. Sosial medialarda görüň, ýani öz düşünjäňizi, has diňeldiň täze bir ideýalaryň üstünde işleň. Eger bilgiňiz bar bolsa biz bilen habarlaşyň, biz bilen ulgama geçiň. O jenayetkar hökümete de ýüzlendim, ýani ýene bir gezek bilýän internetiň ýapyklygy iň uly jezadyr. Hemmäňiz taparaga aýtdyşlaryň ýanarsyňyz şu interneti ýapanyňyz üçin. Ony özüňiz ýanjaklığınızı özüňiz suwd edýänsiz. Diňe özüňiz biz agdymyza geleni gürläm zok, özüňizi ýanjaklığınızı suwd edýäňiz, başga hiç zadym däl. Näme seredýäňiz ýurdun içinde, näme seredýäňiz? Aýdyň özüňiz bir şu zatlar edýäsip bir özüňize baka berseňiz onda başga boluryn. Diňe ýalan gürrüň, ýalan ýol, ýalan manipulýasiýa, ýalan propaganda. Başga hiç zadym däl. Menim aýtjaklygym şundan mene. Watandaşlar sizin aýtjaňyz bar bolsa, bir kumut wagtymyz galdy, eger aýtjaňyz, sözüňiz ýok bolsa-da, şu taýda jemläýeliň onu. Barmy aýtjaňyz? Mikrofonu açsaňyz bir muntumyz galdy. Eger aýtjak sözüňiz ýok bolsa, onda hemmäňize sag bolun. Ama indiki çykyşlarymyzda seni görüşýänçek köp sag bolun. Watandaşlar, eger bilgiňiz bar bolsa, düşünjäňiz bar bolsa, ýagny haýsyňyz haýsy uğurdan işläp bilýän bolsaňyz, haýsy uğurdan netije çykaryp bilýän bolsaňyz, bilgiňiz, tejribeňiz bar bolsa, ýene bir gezek belläp geçýän, biz bilen habarlaşyň, biz bilen habardar bolun. O telefon nomerlerimiz aşakda ýazylgydyr. Şo Keminäň Merdan Muhammedowyň telefon nomery, Saparagan Halmuradaň nomerleri bar. Ve olar sizi gerekli adamlara ýollar, ýani barmaly ýeriňize ýollar goýberler. Dinläňiz üçin köp sag bolun watandaşlar. Minniki düşükler içinde.